Essalamu aleýkum hormatly watandaşlar. Şu geçenki çykyşymda da aýdypdym. Myrat Gurbanow şu işlemeýänlere 400 dollar, işleýänlere de 4000 dollara çenli aýlyk berjek diýipdi-de. Şoň şoň diýýän zadynyň öz diýýän zadynyň ýalandygyny düýnki çykyşynda özem subut etdi. 14-nji sentýabrda mitinge çykmaly diýýär hemme halk diýýär. Bizem bärden barýas diýýär. Tä köşgüň öňüne çenli kim baryp mitinge çykyp prezidenti aýryp öz ýerine geçensoň her kime kommersiýa kursdan 500 dollar berjek diýýär. Ony nirden berjek? Ýene halkyň gaznasyndan alyp berjek diýýär. Görýäňmi ýene halkyň döwletiň puluny ogurlamana barýar bu adam. Ol ýaly adama ynanmaň adamlar. Oň ýüpüniň üstünde odun goýup bolmaýar. Ol ýene halky döwlet talar, puluny boşadar döwlet gaznasyny, ýene yzyna gaçyp gaýdar ol ýaly adamlar. Biderek özüňizi kösäp, ile güne wejera bolup ýörmäň. Barsyn özi, ilki barsyn, her kime paýlasyn, bizem barjak, bizem daşary ýurtda. Bizem barjak, on ýaly pul bar bolsa. Bizem şu ýerde kösenip ýörjek ýa. Barsyn özi. Paýlasyn öňünden halky ugratsyn. Her hojalyga, her adama 500 dollardan. Bizem baraly, on ýaly hezillik bolsun.